Şol gün sähel zada göwnüňe degdim. Etmişim ýüregim bir ýandan gäder. Gözüňe ýaş aýlap başyňy egdiň men ötünç sorasam ýaraşsak näder. Senden öýke-kine etmerin dünýäm. Göwnüme degseňem söýýärin beter. Senden aýra gezip oňmaryn bilýäň. Oýundan agladyp çyn söýseň ýeter. Ganymda bar gabanjaňlyk nädeýin. Birahat men bezeýänçäň tä öýüm. Täleýime birigip seň täleýiň bile bir ykbala çolaşsak näder. Gaban, gabanmaklyk mahsus aşyga. Bu bolşuň meniňem gidýä hoşuma. Çyn söýgiňden diwar aýlap daşyma ýüregiň ýüregime baglasaň ýeter. Aşyk gülüm seniň hoşamaýlygyňa. Rugsat bermen ýyldyz kimin gaýmaňa. Bu durmuşyň soňsuz başagaýlygyna el berip bileje göreşsek näder, men ötünç sorasam ýaraşsak näder. Az wagtlyk bolsun bu gahar gazap, Ýalňyşyp soň ýürek çekmesin azap. Aýralygyň ajy hasratyn ýazyp, Dertden ýüregimi ýakmasaň ýeter.